Türkmenistan Finançlar we Telekaçlar Birleşmesining hemde partiyasının agzasy Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan Şeýrýa karhanasyna awtouloglara hemde owa hojalyk tehnikalaryna niýetlenen çalgy ýaglary öňürlýär. Hususy önüm öňürjiler tarapyndan Şeýrýa harit nyşany dykyllyk ölçegleriniň 5lik, 10lik, 20lik belgili halkara ülgülerine gawat gelýän sintetik çalgy ýaglarynyň sarp edicilere yeterli başlarına köp vaat geçmedigen bolsa, kärhananyň işleri gün saýyn öňeýlerliýär. Daşary ýurtlaryň kämil tilsimatlaryny ornaşdyrmagy bilen dolanşyga girdilen bu kärhanada ýokary hili çalgy ýaglary 20 litr sygymly plastik gaplara goýulyp sarp edicilere yeterliýär. Çalgy ýaglarynyň önümçiligine zerur çygymal türkmen maşynyň nebite gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Zerur gowrumly plastik gaplar kärhananyň öz işine taýýarlanyp, gaplaryň talaba laýyklygy ýürüte lazer şoklaly barlyk enjamynyň kömegi arkaly kesitlenýär. Öňürlýän çalgy ýaglarynyň hiliniň ýokary bolmagy döwrewap enjamlar bilen öpüşen edilen barlykhanada anyklanýar. Kärhananyň barlykhanasynyň degişli hünärmenler tarapyndan taýýarlanan önümleriň hiline ýerigdäli göz öçürge edilýär. Bu işler öňürlýän önümleriň hil wawatyna dünýä ölçeglerine gawat getirilmegini öpüşen edýär. Sarp edicilere ýokary hilli çalgy ýaglarynyň hödürlenmegi Şeýrýaň müşterileriniň sanyny gün saýyn artdyrýar. Şeýrýa kärhanasynyň önümçiliginiň ýoly goýulmagy bu ýerde ýerli çygymallaryň hasabyna ýokary hil önümleriň öňürlýänligi bilen şertlendirilendir. Gahrman arkadamynyň başlangyçlary hormat prezidentimiň tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu ýetaglarlar bilen ýurdumyzda ýerli çygymallaryň hasabyna öňürlýän ýokary hili önümleriň dünýä bazarlaryna çykaryşynyň artdyrylmagyna, telekaçlaryň işleriniň hem barhara başlanmagyna amatly şertlери, mümkinçilikler döredýär. Kärhananyň iş hünärmenleri döredilen şertleri mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerine edýärler.